Soň bir gezek bir klasdaşynyň maşgalasy sekiz sany çagasy bar eken, ejesini işden çykarypdylar. Bir sany komnatasy bar, o komnatadanam öý berýäs diýip ýalan ýalan gepläp, ýalan näme edip gol çekdirip öýdenem çykarjak bolupdylar bir sany komnata öýden. Bir komnatada sekiz çaga ejesi bilen ýaşaýar. Şuny oglum ejesi klasdaşynyň ejesi haýyş edipdi ogluma. Şulara aýt täzeliklere çykarsynlar. Bizlere şuny gynaly otmaz hem işden çykdym hem öýden çykarýarlar diýeni üçin meniň oglum şu habary ugradany üçin soň yzyna düşüp başladylar. Hem meniň sesimi kesdirmek üçin hem oglumyň sesini kesdirmek üçin. Ine şundan soň oglum ine geçen ýyl 2024-nji ýylyň sekizinji ýanwarynda tutup fewralyňam 25-mi 26-symy häzir çislosy ýadymda ýok türmä basdylar. Ine bir ýyl boldy oglum türmede otyr hazir. Üç ýyl türmä ber näme etdiler basdylar sebäpsiz ýere. Ogurlyk etdiň dep. O oglanam dostusam birden çykdy o oglan nirden çykanynam bilmeýäs. O oglany tanamaýas. O oglan dost dep yzyna düşüp ýöredi. Soň meniň pikirimçe o şunuň ýaly bir gurnalan oýun yzyna düşürip gije saat bilýäňiz bizlerde dokuzdan soň daşara çykmaly däl. Ýöne oglan saat gije ikide oglumy daşara çykaryp şuny gezeli dep çykaryp magazin ýanyna gidip bir gapysyna näme etjek bolan şu wagtda oglumy tutup alyplar oglan gaçyp giden. Oglum tutuldy ine şu souçastnik ýaly edip ine üç ýyl iski ýok hiç bir ogurlan zady ýok hiç bir ýani dokazat edip bilenleri ýok 15 minut sud boldy 15 minutyň içinde ogluma üç ýyl kesip türmä ugratdylar äzine türkmen Türkmenabadyň Seýdi şäheriniň Seýd türmesinde ýatyr açyk türme.